Türkmen häkimetleriniň täze kepilnama, guwanama talaplary ykdysat çökünlük döwründe kyn ýagdaýda galan raýatlary, hususan çağalarynyň ýokary bilim alyp günärli adam bolmak üçin jan çekýän enatalary barhakan kynçylyga salýar. Ýurtda emele gelen saglyk aladalar bilen baglykda olar esasan studentlere pul bermekde ýetişen kynçylyklar inni saglyk kepilnamalar diýilýänleriň hasabyna hem köpeldiljegimen diýär. Adatlygyň habarçysynyň 16-njy sentýarda beren maglumatyna görä, Aşgabat şäherinde we beýleki vilayetlerdaky ýokary okuw jaýlaryna başga ýerlerden gelip okuyan studentlerden öz saglyk ýagdaýlary hakynda kepilnama getirmek talap edilýär. Bellemeli ýeri ýaňy ýakynyny okuw başlan we 2 hepde çemeti karantin şertlerine ýaşan studentler bu kepilnamalary öz gelen etraplarynyň saglyk edaralarynyň almaly we okuyan okuw jaýlarynyň degişli ýol başçylaryna gowşurmaly. Okuw ýylynyň başlanyny 2 hepde hem geçmän kaýyda çykan täze talabyň nähil berurluk esasyny döränligi düşündirilmeýär. Studentler öz enatalaryna telefon edip kepilnamany tiz wagtda düzeltmegi we şu hepdeniň içinde poçt arkaly uğratmagy soraýarlar diýip habar çaýdýar. Egerde student ýygyny dogduk mekanyna gidip saglyk kepilnamasyny alyp geljek bolsa bir maşgala büdjetini goşmaça çykdagy bolýar. Üstesine häzirki hereket çäklendirmeler wagtyna bir topar okuw wagtyny ýitirmek bilen ýola çykan student göze görünmeýän saglyk towakkulluklar bilen hem ýüzbeýiz bolýar diýip adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertine gürleşen enatalaryň biri aýtdy. Ogly Aşgabatda okuyan 60 ýaşly enanyň tasdiklamagyna görä, soralýan saglyk kepilnamasyny köp adam gizlinlik usulyny 60-70 manada düzedýär. Egerde oglumyň öde gelse uçar biletine 300 manat bermeli. Sanepid stansiýadan guwanama almak üçin onuň kassasyna 100 manat tölemeli diýip ol bu meseleniň ykdysat tarapyny düşünürdi. Adamlar islemese meseleniň azyrak karajatly tarapyny seretmeli bolýar. Sebäbi köp adamda artyk pul ýok. Onda da student oğluňa gyýyň bolsa diýip radionyň söhbetde şaýtdy. Şeýle-de ol gizlin kepilnama düzeden enatalaryň köplenç döwlet edarasy bolan poçta ananman studentin okuyan ýerine gidýän ýolagçylary tapyp, olary 30-40 manat töläp soralýan dokumenti elin uğradýanlygyny görüň berdi. Adyndan 400-500 manat çykda jetmeli halyňa saglyk kepilnamasyny 100-110 manada düzeltseň bu işin bir kanun taraplary hakynda kän pikir edip hem durmaýarsyň. Adamlary şeýle bir kanuny işleri itekleýän döwlet pikir etmese biz näme üçin pikir etmeli diýip ol adatlygyň habarçysynyň bir kanuny iş etmekden gorkmaýarsyňmy diýip beren soragyna gaharly jogap berdi. Türkmenistanyň hökümet mejlislerine sanly ulgan, sanly ykdysadyýet aňlatmalary köp ulanýar. Emma raýatlaryň möhümini bitirmeli döwlet edaralaryna kagyz, kepilnama, guwanama talaplary azalmaýar. Şu aralykda TDH-nyň 2-nji sentýarda beren maglumatyna görä prezidentiň pasport ulgamyny kämilleşdirmek hakynda karary beril maglumatlar pasport arkaly tasdiklanan halatyna raýatlardan dürli delil hatlarynyň talap edilmegini aradan aýrýar. Ýöne bu düzgün Türkmenistanyň içerki pasportyna degişli we dürli ýagdaýlar şol sanyny soňky 10 ýyllykda has çyşyrmlaşanyny gaýdalýan siýasat ykdysady kynçylyklar sebäpli ýurtdaşyna çykan türkmenistanlylar berur bolan kepilnamalary, guwanamalar almakda, möhleti geçen daşary ýurt pasportlarynyň möhletlerini uzatmakda, nikah, dogluş şahadatnamalaryny almak bilen baglykda uly kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Türkmen hökümetiniň tanqidçilary bu kynçylyklaryň köpüsiniň bilkasdan, korrupsiýa maksatlary esasyna ýa-da daşary ýurtlardaky türkmen raýatlaryny garaşly tabin ýagdaýda siýasatdan özüňe saklamak üçin döredilýänligini öňe sürýärler.